Salam, maňa ýanly koýnagyň biçilişini öwrede diýen mehribanlarym men size şugun ýene bir ýanly koýnak görkezjek. Bu ýöne öňden gelýän ýanly koýnakda bu üç köşük arkasy şilistli, her aşyrnylaryň her birinden aşaňdan şilist gaýdýan owudun ýanly koýnak bu gene jara ýanlyny kelläge ýeti diýmenge mümkin ýöne. Gaty owudun oturýar klientin isleýi şol menem onu size bilen paýlaşaýyn diýip görkezäň dedim. Ene size görkezäň näde balanagmy. Ana şu bizim arkadan bu toy koyunak bolanak sebäpli arkadan ine ýarýan zamok gelmedi. Hemem arkasından ine görşüňiz ýalyk. Ine şundan aşağı şilist bolup gidýär. Ýani şu biodrodan ýokarsy, hatda bilen ýokarsy ýanyň ölçegi bolup gidýär. Ine egniň ölçegi şul kara bol bu ikeplenen sebäp arkada diken var. Bilen fehelçe o ýan sebäp figurny jetmeli, odan etmeli şu siklinde. Bu ýanly, ine görşüňiz ýalyk şul kara egin 34 mi? Men 17 edip aldım, arka birje diken paý berdim. Ine son bilen eýlek. Bulu şeýle şilist bolup gidýär. Bulun arka dikenem ana şeýle klin bolup gidýär. Etege hana şonça arkamydan şonça giň etege bolýar. Bu tarap bolsa bizim öň tarapymyz. Öň tarapam edil hana çydyk goýdum bitişkejigi bar. Ýemmelerde alaýyk aşyryna görä alynan bir bilen aşagyny näme boşluk bilen şey diýip näde de etege giňligi. Gördüňiz mehribanlar. Indi häzir aş ýanyny zadyny men de düşündirip öwrütip onu alşymy görkezärim. Ina mehribanlar, bu da men ýanly koýnagymyň ýeňini biçişini häzir size şunu düşündirýän, men ýeňini nädip biçen kän kişi şunu ştaýtyny gol alşýarlyga edip bir aýlap alýar, adetýär mundan muňa çenedi. Ina men gol alşym, ina şu şekilde barlap görüňler, gaty owudan oturýar. Ina şundan şeýle golumyň boyuny alýan. Ondan soň goltuk, bu näme daqçak berýän alýan. Men klientim horrak bolan üçin 25 şul karam, ýanyny daqçak berýän golny 26 edip aldım. Mena şul karany, ondan şu çünk var, şu goltuk, şu alan ýerimden ýeňimiň agdynyň giňligi 35 bolmaly. Ýa-da manjet takmaly, bu hora çykydy bolan üçin ýeňimiň agdynyň ölçegini alýanda şundan şu goltuğa günje kesýän, çydýan. Ana görşüňiz ýaly. Gataň satdyr ýanyny. Ona hel oturýar diýmem barlap görüň aýdarsyňyz. Ondan diňe şu üç köşük edýän zadym şu öň tarapçygyndan ana şeýleje çaraja çykyp goýdum. Şeýleje oýan. Diňe öňünden arkadan oýamak boldy. Bu da bizim ýanymyz, görşüňiz ýaly etegi. Näçe albyşymdan giň alym, ýokarty bilen meňde şeräkdir beýle dälädir. Şu çagaş ýerine biz örtüp, biz ýa-da şu çagaş biline de şu kontrastly şey diýip owadan nap intek dakarty bilerýän. Onuň bärtinden geregin lişnini aýyrarsa gyýyp, munam kline ders. Ina şu şuwal 4 gat. Ana görşüňiz ýaly, şu taýda dikintir bitin bolýar. O tarapy 2 ýanam bar şu ýerde. Taýar bolanna şu şekilde bolýar, ana görkezýän. Şu koýnagyň ýar tarapana ýeňiniň gelýän ýeri. Men esasy bir ýerde görkezjek bolýan zadym bu koýnagyň işiken öňüne uzor ýasap takmaly başga matadan nagyşlamaly gowy bedemeli. Men prosto şu ýerde size görkezjek bolýan zadym şunyň biçilişi we şunyň üç köşük giň owudanlygy bilen aşağı gowy klin bolup gitýär.